Yaylım media hödürlüye. Haýsy şahsiýetiň, haýsy tanymal adamyň doglan güni. Mawtumladyna Milli Sahal Drama Teatrynyň belli artisti. Köp gülükli sahnalarda çykyş eden artistimiz. Men öwren Halipamyz Aýdymçymyz. Ejemi. Vay elbetde Halipamyz Türkmenistanyň halk artisti. Halika Döwüýewanyň 60 ýaş toýy. Halipamyz halwiken jubiley toýy. 90-60-90 ýyny hem boýy. Hiç ýerden tapylman Halipaň taýy. Hey hey hey. Näçe 16 ýaşadymmy? 16, 17 yarım. 17 yarım. 17 yarım. 18'e yeten akla. 18'e yeten. Halbuki. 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 Halbuki dogy üçin siz kim bolýaňyz? Ol özünden soraýmasak. Sahra demeden käwat adamsy bolýan, käwat garşydaşy bolýan. Şagirt. Şagirt diýeýim. Dertdeşim diýsem bolýar, Halipam diýsem bolýar. Günem diýe maňa. Boydaşım, razmerdaşım, figuradaşım. Aýaladym, ay dost diýsem bolýar. Ola maňa uzynym diýip gürleýär. Mene maňa "How gatdygym" diýip jogap berýär. Halbuki Halipa sizi kim hökmünde kabul edýän röýdýäňiz? Ay gowy ýollaşa taýp etmedi. Çağrı berdiň diýip ikinji aýaly men birinji aýaly diýe. Şo bolýar men. Men ahra nasip kabul etdi. Oglum diýär. Ogly ýok diýerler, gyýdylar ba ogly näme? Ay käwat hökmüne kabul edýär. Käwat işte hökmüne. Yaman kyn sora berýär-de şo. Meni prognoz pagoda hökmüne kabul edýän bolaýmasa sebäbi kelletiniň davleniýet galýar, ö davleniýet galan wagty her gün daň bilen maňa çaňy diýdi. Ýene halbuki alýan bolşodur. Howanet, ozynym mena gal bilmän ýatandyr wat skora geldi 190'a garpdyr diýär. Mene men özüm gowgumasa şoň gowunalmak üçin Noy menem şeýle halbuki janlyan men kim şeýle ýürегim rüýamy kelden bir ýyl bolup ýatyp näme deň gowunalmalam. Meni öz agasy hökmüne kabul edýändir. Ken wagt bolýan? Ulagy haýlandyr, baý boýedy. Delje zatdadyr Halipaň gödi. Pulluja toy gelse nur saçar ýedi. Hey hey. Degişmedir kabul etgin Halipa. Diýlegimiz uludur, bilgin Halipa. Halbuki dogy bodo halamayan häsiýetiňiz. Ay badryn ay paýda ýa-da ýerim düşman bolmadylar bir-birimizde. Iň halamayan hewetim Halamayan häsiýetim aýdaýynmy? Aýdaýyn şol şonu. Birinciden ynjyk aýal, yaman ynjyk aýal. Ýöne oň ynjykly bilen öwrenşip bolýar. Ana halamayan häsiýetim aýdyp berýär ýa-da gowy sora berdik halamayan häsiýetim. Olam näme üçin? Ana halbuki bilen konserde bar ýatsa, ilk wada sahnada gowy nime diýerim, elim sarp berem men çykýar maýtym bolýan. Sahnadan çykýas konsert turýar, men hiç kim gelmedi halbuki daşyn alyp durlar, onu şon halammak men. Ine menim çykýar diýen diýmerler, ýanynda atymra taýman ba diýmer boli. Diňe öýdi iş seçdir berdi men ýatdan çykaran ýaly. Men ýok ýal hada. Ana şon halammak. Güýdün aýdaýyn şonu. Güýdün aýdyp bilemek gönüldü bädetin mikrofonydan aýdaýyn. Giyjak alma häsiýeti bar. Şonu adaç kalamajak bolýar. İýitmä diýenne, İýitmä diýen şeýdi oturmaýda ýöne İýitmä diýip bara. Gowy montaj etmeliler staýlaryny. Bir kimsiz gözel bolmaz diýerler. Ýöne bir kimsiz gözel bar. Halik kençe. Halmaya häsiýetlim özüne aýtdy, beýem aýtjakmy? Spektakl başlamaka 5 minut galana gelip ýetişýär. Men Halipany wara bir ýerde tutdum. Nerede tutdum? Hiç kimin ýok ýerine Halipa aslynda şeýle ýören eken. Bu hekim göz dillip bir zat wara. Şondan bärde şeýden olup gelýär, şeýden olup. Halbuki dogy bodo iň halayan häsiýetiňiz. Birinciden adam gerçiligi gowy. Baran ýerin alaýa diýär adamyň bir. Gün ýüzüň aýtdy da ýüzüňden aýdan ok. Sen halamayan häsiýet şonu gowy görýän. Şu durmuşda sana gerek zatlar maslahat berýär, sen syryňy saklap bilýär. Men iň gowy häsiýetim şol. Onu beripdir de Allah Taala. Näme diýip diline gelip durda. Ol hemmekçe başartmaýar. Şu halbuki ýüzü aýnasy
şu halwikan adabrayı, şu halwikan baýlygy. Biraz goğlrak diýeni ýok, ol boluversin. Olam bize gerek zat. Sebebi halbeke diýilen hökman nerbi malya diýme gerek de. Şoň üçin halbekede ene şu pek yürekgüllük gerek yerine bir dik durup şoňa bir bağlap boljagy şu halbeken iň bir gowuryan hät etdim biziň bir. Şu qaharlan turqada bir zat diýip bir degsmel bir zat aýtsa, şoňa gülüp bilýär, ýylgyryp bilýär. Nirä giderlisem ýollaşy olup bilýär. Halbeke bilen sen içinde sana okuyadilet ya. Halipaň arasaçylygy barada näme aýdyp bilýäňiz? Vay, arasaçylyk ýagdaýyn diýdi goýa ýöne. Arasaçylygy halbekeden öwrenýär. Erkek dağıtsa dar yerlerken men de oradan zadadım 3 gün. Öyle bilýän hem çünmüňde. Toya var ya soli. Qyzym diýeşeydim. Onun gelýär, afisant kalar. Maňa bir termos qaynan suw getirdi diýär. Bizem oturan ýerme başlary häzir diýär. Nire varsa da ol incalman geçer. Çemçevil kabakal süpürüp geçer. Yemişe ol. O öýüne baranda patiyanyň agdyna näme barfatany tas durýar. Öýüne baranda öý bilen barıp salamlaşyp bolsaň öýüne da detsek bolsa barfatany tasyň içine kowuşly ýarym tagat durmaly. Halipalara bir siyom küçüğün bar ýatsa köplünç. Onun kowuş diýilen ad lifte çykarmasaň öýüne salan o halipa. Öýümüň ýanyndan toy alyp gitdi. Maşina girip girmekan elime antiseptik sepdi. Elime medisinski perçatka giydirdi. Aýtjaktyryn halbeke şunu. Ök aýdaryny oturdum aýtýandyr. Ayağıma da paket giydirdi. Edil maşinini ayağım koyan yerimde de gazet yazdırdı. Ay şonu bir arasaçylyk bolsa bir dünýäde bir adamyň arasaçylygy bar halbekede şo ba. Geçenden Hamzan qatar arasaçylyk şo beýen. Kuýtany premier emmetne. Sebebi taşta urud mikrop şoň üçin elmeden arasaçylyk. Sana iş gerekte. Sana pul gerekte. Cayım haylandırım var. Ay bolýa da farky, onda iş gerek. Halipamyz bilen bagly ýatdan çykmajak wakaňyz ýa-da pursadyňyz. İki tane karates denanyň keşfini ýerine ýetiripdik. Başda şonu ýalňyşyp şo näme eliň bilen urdypdy bolen. Men elimde kiçijik sumka şo bir zatyň üstüne urşýar istaryň restorana. Elim aýlajak bolanda sumkam degdi de ýaňygyna. Şonu uzun netişmet heret bir diýip ýumrugyny topulup da şonu. 8 marta başla kino düşürli. Restoran, ne sizin öýüňiz bilýänsiňiz. O Eskender Anna Muhammedow. Ol kino köpçüligiň göwnünden turan kinolaryň biri boldy. Bizim öýümüz baha berip dursak däl ýöne. Ne toýa var ýa, tomga var ýa, ýa bolmasa çärelerde, bayramçylyklarda. Bizim şo ýerine ýetiren keşpdemiz eş ýaman gowulyp dur. Käbir şonu aýtsa ne diýerler käwa. Şu jaga stödüňe mödi. Hemmesini aýtmaýyn, gepçi bolar. Şonu aýtsana. Agysenem Halit ýykaýdyň öne. Şonu aýtsana, başga söz bilen okmy. Şonu aýtsana. Maňa serede. Çykýa saknada bu adamlar şonu gözüne aýlaryp da. Ol aňyrdan öňe berilen ol Allah Taaladan. Bolar halbeke näme sürüjimiz gytsanyp dur ýol uzak bolýan ol halk tanaýar menni. Saklaýarlar da her kim surata düşjek, her kim sorag berjek, her kim salamlaşjak. Bir ýaşdam şey etip gelýär, men düşüyor. Dur diye oğlum bilen düşýär, men ýa-da çagyryp şonda ortalarda men durdum. İşe repetitegi jagalkede bir günäkär, şoň üçin halbeke hiç wagt ýatdy. Her bir halbeke öle çykkan işe gider wagtyň ol ýatdan çykmajak prototyp diýip halbekede hökman bir şon ýa bir prototyp bolýar da, onda hiç wagt ýatdan çykan ok. Ol meniň ejem bolmaly, mähir doly ýüzünden. Ol meniň ejem bolmaly. Halipa, mamaşa näme arzu edýäňiz? Biz bagtda siz ýanyň adamlar bilen bir sahnada çykyş edip Indi näme diýär, ölsek bolýar diýär bize. Oğlanyň günüň gutly bolsun. Janyň sag bolsun. Allah jan biziň aramyzda ilmidan başyň dik bolsun. Awryňy mundan belent bolsun. Biz seni söýýär. Halbeke oğlunyň gutly bolsun. Men sen tüýsörekden gutlaýan, ödäniň begen ýaryn. Janyň sag ömrüň uzak bolsun.
60 yaş del nesip bolsa 120 yaş toyunda da şeydi birek kutlamak nesip etsin. Üstan gıydın aydım aytdı beğendim. Allah sana bir oğlum vermeleken deyip diledim. Abi hadirem geçti belki de. Ama senin etsen belki o da olur. Türkmen tiyatro sanatında, tele yayılımlarda, tiyatro keşifler döredip, tiyatro ayrımlar döredip, halka hizmet etmegini arzu ediyorum. Halk tanıyamen yürek istemem olya aydıma değil o aytır Tanzanya. Yani yürek istemem olya diye de. Yeki bizim yurtumuzun halkı değil. Bütün daşarı yurtlarım halkı tananmış, onu buysan kesin halbuki can. Artık söydün, nesip edenden çoğuluk söyün, yuğuluk söyün, qoğuluk söyün. Şonda da şular yal, ovadan olun, yaş olun, qarrama. Sen qoğur ya, sen söy uzak yaşı. 70 yaş, 80 yaş. Koy Allah veren orta 85 yaşından bir son kutlamağını ödüm arzu ediyen. Ahid ay sultan. O havale tasir ediyor. 80 ne de sana dersimanı gördü duray. Nesip bolsa. Canın sağ olsun halbuki. Doğulun onun kutlu olsun. Bizim aramızda bir halipaçılık edip, biz yaşlarım kevat kulağından çekip dursun. Can sağ olun, doğulun mutlu olsun. Bir yürekde caylaşanım, bir eneni paylaşanım, süýjüläpjik çaylaşanım, bolmasın bu hyal doğan, ayal doğan. Maşgalam, başgalam diýäde Allahjan, mudama toýlamda, bayramlarda, el mudama daşamın galasy bolup dursunlar. Sen, toylarda sen, efirde sen, yönetin huwa halika yönetin. Sen, internette sen, TikTok'ta sen, yönetin huwa halika yönetin. Yaylım media. Hemişe yaylımda bolun.